95-nji ýyldan 19-njy jelese. Gürrüň başlamakam muhterem musulman doganlarym, iki muret bar öz namazyň hakynda habardar bolmaklyk gerek. Birä şo tekbir aýtýaň, Allahu ekber diýen. Otam şu eli şeýle sallap şeýle türkmeniň bu şeýtmesi bar-da. Şo dogry däl şo. Şeýle tekbir etýär şeýle, Allahu ekber, hom eli şeýle sallaýar, şeýle, bunda beýle urýar bilýäň. Şu Allahu ekber diýşiň ýalak şeýleje eliň tutmaly göbeň aşagynda. Nihaýatan şi başam barmagyň göbeň aşagynda durýar. Şu suratynda. Osam birde kot şalwarly bolanda, kepşem bolýar, geýimiň bolýar, bir zadyň bolýar. Şu Allahu Ekber diýende iki eliň bilen birikdirip, ýani köt şeýle dogurlaýarlar, otam şeýle tutmaklyk dogry däl. Şo namazyň içinde iki eliň bilen bir iş etmelilerden. Ferezem biri zerengi edip dökmesini, dökmäni umuman iki el bilen baglanýar da. Biri zerengi edip bir el bilen baglasa, şo namazda muşkil tapylýar. Ondan şu bärki wagtda özümiz adat bermeliler şoňa. Geýim her ýerde dursun. Ýa onça dökmäň ötürip çyk goýmaly. Ýogsa her näce dursun, şony şu Allahu Ekber diýýärkanam şeýleje sadaja baglamany öwrenmeli musulman. Ya men la tarahul uyun we la tuhalituhu zunun we la yasifuhul wasifun we la tugayyiru hawadis we la yaghşad dawair ya'lemu adad qatril amtar we waraqil ashjar Ya'lemu mekailel bihar we mesakilel jibal la tuwari minhu sema'un sema'a we la ardun arda. Ya men la terahul uyun. Ynçak aslynda ynsan öz Hudaýyny öwmeli. Şu Hudaý kese men Hudaýym diýerdiň. Ynsan wagty ki Kuranda butperestligiň halatlaryny okaýaňda, şol Ibrahim aleyhisselam wagty ki barýar şol butlary dargatýar, şolar höwre narahat bolýarlar şoňa. Kalu men faale hâzâ bi âlihetinâ. Biziň hudaýlarymyz bilen kim şeýdipdir diýýär. Şu daşlara şu gadar şolaryň muhabbetleri barmyş. Ýa men faale bi hâzâ bi âlihetinâ. Biziň hudaýlarymyz bilen, biziň mabutlarymyz bilen kim şuny şeýdipdir? Ol mabutlar ki olar tutunypdylar. Nahak mabutlar ki Allahdan gaýry hiç bir hak mabudy ýok. Olara hiç zat berýän zady ýok. Belki özi muhtaç. Bir daş-da daş. Elbetde daş bolup, daşa ybadat edenak olar-da ötenleň-geçenleň bir gawy adamlaň ruhlary barmyşdyk. Şolaň ruhlary şolaň gelip şuň wujudyna girýär. Ýa şo gawy adamlaň bir temsaly bir zady diýip şolar baky butperestlik etýärlermişdikler. Aýtjak bolýanym şo butperestligiň Kuranda gelende şolar öz butlaryna, öz mabutlaryna şunuň muhabbetleri bar şolaň. Emma meni sen musulman güne bäş wagt namaz maňlaý seždede we doga hem etýäris emma her kim özi sadagany oturyp pikir etsin şuny gije görümde bir wagtda ýa Allah men seni gowy görýän diýmeklik Allah taala kyn bolar. We elbetde munda sebäpleri kän. Ýa sen şu wagt şi sünnet dogaý ki biz öz mesjidimizde ýöritdik däne sünnetden soňra her kim özi oturyp doga etmeli sünnetçi. Ine o o zatlar ekeni şo mantygyda şo ýoňmalygyny küllen marahim bir ýani irtibaty Allah bilen bendeden gat bolmaklygyna, sos bolmaklygyna, zeýif bolmaklygyna, a sen geň görülmeklige sebäp bolar. Şu wagt nagadar adam hoş bolýan bu da ony Belüçistanda zatda görerdik. Namazdan soňra sünnetlerden soňra ýaşly adam, ýaş kiçi adam, muallim oglan, nowjawan mollala, garaçyla her kim elini serip burupdy da Allah Taala. Şu zatlary biziň mesjidimizde görüp bolar. Şo näme diýip her kim şu ymamyň agnyny ödäp otyrlar, ymam haçan doga eder diýip, bir çalhamlajyk, bir jaýryrak namaz okysa-da, tüketmekde muň özi bir doga etdirenak muň özi, Kuran okydanak muň ondan adamda algyly, o pahyrda çäreni töküp namazy çalmaga okyma bolýar. Biri doga goýup-da namaz çykyp gitse, öýde jaýly okajakda, oň ýüzünden ýene bir gürrüň. Oňa şo hemme kişi bir neferiň agnyny ödäp otyr, o zaman hiç kim doga edenak. Ýöne şo ahun aga, hawa ämin şeýle Ýarty beýläk, ýarty beýländen türkit geldi. Emma elhamdülillah şu wagt hoş bolýan men görüp, bir o çetde, bir bu çetde, bir çetde her kim öz Hudaýyna ýalbaryp oty. Elini serip bar hem sygynyp oty. Şu biziň aramyzda musulman dogan ýitip giden zat şu. Ýitip giden zatlar. Sünnetde nagadar bir bereket bar, nagadar nur bar musulman dogan. O zaman aslynda şu insan öz Hudaý Allahny, Allah tebareke we taalany şony gawurmaklyk gerek. Ýa men la terahul uýun bir gün bir ýaşuly adam mesjidiň böwrüne gelip Pygamber Hudaý aleyhisselam da mesjitde oty Belal Habeşi bilen. Bir ýaşuly adam pygamber olara öwredipdir, her kim özi dilemeli. Her kim özi doga etmeli. Sire-i Nebewide sen oturyp şo pikir edeňde, pygamber Hudaýyň 23 ýyl pygamberçiliginde sahabalar belli-belli wagt gelipdir ýa Resulallah bir doga et. Bir palança aýlap ýagyn ýagmaýar. Şonda ýa Resulallah bir doga et bize. Pygamber doga etýär, ýagyn ýagýar. Ýagyn ýagypdyr, ýagypdyr 7 gün yzlyn-yzlyn. Şo ýagyna doga et diýen adam indiki hepde gelip ýa Resulallah doga et hem mal-garalar gyryldy diýipdir. Pygamber ýene doga etdi diýýär, asman açylyp gitdi diýýär. Ýene baryp doga et diýmeklikde bir irat ýok. Ýöne Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem tertibinde Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu doga etmäni sahabalara özi öwredipdir. Doga ediň diýipdir özüňiz. Her kim şu dogany okyda, her kim şu dogany okyda. Ýani yslamyň tertibinde, Kuranyň tertibinde, sünnetiň tertibinde her kim özüň Alla wesile bolmaklygyň bar sen. Otam şu taýdan şu Sire-i Nebewide Pygamber sallallahu sünnetlerinde dualaryň içinde Rabbena tapmak kyn ol. Eý biziň Hudaýymyz. Allahumma inna nes'eluke ya Allah biz senden dileýär tapmaklyk kyn ýok däl. Ýöne beter az ýani. Bir keşoň nebede heş dersede sygalar eke Pygamber sallallahu doga edipdir. Allahumma inni es'eluke. Ya Allah men senden dileýän. Özi aýtýar-da. Jem getirenak. Allahumma inni es'eluke. Ya Allah men senden dileýän. Rabbi ýa Allah sen meniň Rabbym, men senden falan dileýän. Rabbi a'uzu bike min hamazati şeýatin. Kuranda şu form doga öwretdirler. Ha. Rabbi inni zalamtu nefsi zulmen kesira. Deşik girjek bolanda şeýle, Allahumma inni a'uzu bike. Men sygynýan ýa Allah saňa. Ha. Mesjide girjek bolanda Allahumma ftahli. Ýa Allah maňa rahmat gapyňy aç. Çykjak bolanda Allahumma inni es'eluke min fadlik. Şu mufret sygalar Pygamber Huda aleyhisselam musulman dogan şu bilen şu dualar bilen muhabbet döreýär. Eger hassa sen şu dogalar bar ahyr düşünip okysaň. Ki sen öz Hudaýyňdan, öz Rabbyňdan külli wujudyň şoň elinde şondan diläp dursuň. O şu ara muhabbet getirýär musulman dogan. Şoňa wagan şükür etmek gerek. Olam ýaňky ýaşuly adam gelip mesjidiň böwrüne doga etmän durdy diýe. Doga etmän durdy. Emma şol biziň türkmen ilimizde şol hem gara şol birine doga etdiren gowy bolýar-da. Doga etdiren gowy bolýar. Doga etdirmekde bir irat ýok. Ýöne doga etdirmekden doga almak güýçli. Doga aljak bolmaly. Şu wagt biziň sadakalarymyzda da haman şu sadaka ile haman hylafy sünnet bolsun indi, sünnete mutabyk bolsun. Türkmen şuňa hoş doga etdirjek diýýär. Şo gelip-de bir ahun bir zat Kuran okymaly, bir dört-bäş nefer el galdyryp doga etse türkmen şoňa hoş. Doga etdirmeklik bir zat, eger o-da sünnete mutabyk bolsa, emma doga almak musulmanlygyň mundan beter göňde, doga alma diýerler näme? Doga etdirme ýaňky doga etdi, doga etdi ýaňky bu hatda bir başgakylaň ferhenginden biziň aramyzda bir näçe ýyl bäri ýaýrady o. Gören adam doga edeweri. Ha, taatlaň kabul bolsun, doga edeweri. Owal bu zatlar ýokdy biziň aramyzda. Sahabalaryň arasynda şu formda tertip bar, görmek kyn höweren. Otam şiýäni barakym doga, şunuň üstüne gürrüň açyp oturdym, zehinden çykaman. Doga etdirmek irady ýok, doga etdirseň etdir birine. Birine baryp ýaşlar bolsa doga etdirseň gowy. Emma doga almaklyk milliard barabar ondan göwnde. Doga alma diýip näme diýerler? Ine kim mesal uraýla, öwde tomus bar. Ine kim tomus gelýär-de, öwde-de arazaý bar. Indi bu aradany ýatyp almasaň-a başga forma alyp bolmaýarmy biziň bu zeýif jesimi bilen? Sen indi buz ýaljak küleriň aşagynda ýatyň. Obada nagadarha adam bar, küleri ýok. Keseki diýme, öz dogan-gardaşyň özi. Sen ene-ataň haýryndan çürim. Sogapdan çürim. O öli ýaly hantama-da şeýle dälmi? Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Dawa nämäň üstüne boldy? Ölä zyýafat bermeli boldy. Zyýafat bilen sadakanyň näme parhy boldy? Sadaka diýýärler, eltip bermeli, me daýy sen kişi. Şoňa ber, ýa bir kese tüwini. Ha, bir dört-bäş kilo ýagy, bir toklyny, bir ardanany eltip bereýin meseňki. Şaýt o digi sadaka bersin. Şaýt satsyn. Başga bir zadyny ýaratsyn. Emma zyýafat diýerler näme bar? Zyýafat şu sıfyra ýazmaly, adamlary üýşürmeli, çaşyrmaly, ony doga etdirmeli. Doga etdirmeklik bir gürrüň, eger sünnete mutabyk bolsa. Doga almak beter güýçli zat. Doga alma diýerler näme? Inälekem, sen hem saýaň, küleri ýok. Dogan gardaşyň küleri ýok. Sen baryp Hudaý üçin eneň ataň haýryna üçin şo şu wagt şu berdiýen harçly bara her aý dogar aý dogar aý dogar bar dört-bäş sene küler bolýar şoňa ýyly bolýança şony sen öz hemsaýaňa küler alyp berseň sen hesap et şo saňa näce doga eder şo şoňa diýer doga alma şi näce doga eder şo ýa bir musulman doganyň bar ahim öý salyp ýa şolasaň gap penjarasyny alynmän nu üzlem taplan bir parkinjigine giripdir bir zat edipdir sen şoňa kömekleşip ene ataň haýryna Sen şoňa kömek etseň, nagadar doganlyk artjak, nagadar muhabbet artjak musulman dogan. E, bihut harçlar ýeke gitýär. Ha, hody şu şu Mowludhana ýeke şu arada bar, bir ýylda milliard harç bolýarsyň, milliard. Sen gelip jawan oglanlaň öýlenmekligine her kim öz dogan-gardaşyň içinde edafa ýerde. Şu eger gözlelse, şolardan habar girizilip, garyplary, ýetimleri, zatlary, näle kim gurbanlyk öwde bar. Gurbanlykdan nagadar adamlar bar, gurbanlyk almaň gard edip alýarlar pahyrlar. Sen ene-ataň haýryna, dogan-gardaşyň haýryna ölüpdir ýa ölmäpdir, şoň haýryna berseň şoň Hudaý üçin nagadar muhabbet artjak. Şuňa diýýärler doga alma. Otam şo her wagtda, her zamanda şony görse doga etjek. Küleri görse saňa doga etmez diýjek. O-da içi jany bilen doga etjek-de. Sen peňkeni alyp berseň, bir bergini sawsaň başyndan, bir ýüki sawsaň, Felaktahamel akabe we ma adrake mel akabe. Heniz siz diýýär, ol gözergahy sahtdan geçeňzak diýýär Allah Taala. Gözergahy saht näme? Fekku rakabe. Bir gerdeni azat etmeklik diýýär. Bir gerdeni azat etmeklik bergiden, haýsy bir murdeke zyndana giripdir, bir zat edipdir. Hudaý şaýat, eger şuňa meňzeş harçla, eger şu Allah bilen Resulyň aýtýan ýerine bara sarf bolsa bara, musulmançylykda nagadar giňişlik boljak musulmanda. Ýaňky ýaşly adam gelýär metjidiň böwrüne, doga etmän dur. Ýa men la tarahul uýun. Eý Allah iki gözler seni görüp bilmeýär. Ve la tuhalituhu zunun. Eý Allah iki akyldan, fikirden, wehimden göňde. Ve la yasifuhul wasifun. Eý Allah iki tarif etýärler seni tarif edip töküdip biljekkä. Ve la tugaýyiru hawadis. Älem jahanda bolup duran zat seniň parhyňa dä. Ve la ýagşad dawair. Kynçylyklar zatlar seni hiç wagtda gorkuzmaýar. Ýa'lemu adede katril amtar. Eý Allah iki ýagynyň gatrahaýy baran näçe däne damtdu şolary bilýärsiň. Ve warakil eşjar. Baglaň, şahalaň nagadar ýapraklary bar, şulaň hemmesini sen bilýärsiň. We sen muny-da bilýärsiň ki, gün nagadar ma eşraka aleýhil-leýl we azlama aleýhin-nahar, ma eşraka aleýhin-naharu we azlama aleýhil-leýl, gijäň garaňkysy nagadar zady örtüp dur, gündiziň ýagtylygy nagadar zatlary üstüni açyklap dur. Sen bulaň halyndan habaryň bar. Näçe däne şula? Ýa'lemu mekailel bihar, Eý Alla, ki derýalaň suwy, okeanuslar bar. Nagadar şallaklap giden derýalar bar. Şolaň suwlary näçe litr? Şony bilýärsiň. We mesakilel jibal, daglar bar. Dag fereden şu wagt on, ýüz metr göňe bolsa, on barabar müň metr bolýar, etekli bolýar. We mesakilel jibal, daglaň agramy, nagadar daşlaryň agramy. Şony bilýärsiň. We mekailel bihar, we mesakilel jibal, la tuwari minhu semaun sema. Eý Allahy ki, Ýedi gat asman bir-birisine basyp saklap başarmaýar. Men şu başyň etegini göremak. Şoň etegi dursun şuň aşagynda göremak. Emma Allah bir zat ýedi gat asman la tuwari minhu semaun sema. Ýedi gat asman seni özünden basyp saklap bilmeýär. Wa la ardun arza. Ýedi gat ýer de özüni senden basyp saklap bilmeýär. Ij'al haýra umri ahirehu. Ýa Rabbi Allah meniň ömrümiň ahyryny haýra aýlandyr diýipdir. Istigamat ulakan şert. Şu namaz namaz jematy gelip dur-da, şuňa doga etmeli, istigamat et bersin Allah Taala. Istigamat bersin. Muşkilatlar gelýär, narahatlylar gelýär, Allah imtihan etjek diýipdir. Şuň ahyry haýyr bolmaly. Ij'al haýra umri ahyrahu. Ýa Allah meniň ömrümiň ahyryny haýyr aýlandyr. Wa haýra amali hawatimahu. Behterin amalym ahyrky amalym bolsun. Wa haýra aýýami ýewme elkake fi. Ýa Rabbi Allah meniň or bir günüm behterin gün aýlandyr. Kim meni seni Allah mulagat edeýin. Allah'ym bir gün mulagat etme şol. Ýedi gat asmany, ýedi gat ýeri saklap duran şol Zaty Mukaddese, Kul huwallahu ahad, aýt şol Allah ýekta, şo bimesala, Allahus samat, şo biniýaza, lem ýelit şol dogrulmadyga, we lem ýulet şol dogurmadyga, lem ýelit dogurmadyga, we lem ýulet dogrulmadyga, we lem ýekun lehu kufu ahad, Kufuwan ahad, hiç bir şonuň manandy ýok, Allaga, leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl. Şoňa musulman dogan bir mulagat etmeli. Ýa Alla meň behterin günüm şol gün et, ki meni senden Alla mulagat edeýin diýip, şo Allany bir gün görmeli şony. Onam Pygamber sallam ony çagyrdy diýip, bärik gel diýipdir. Onam Belala diýdi, Belal öýde bir zat barmy ýa Resulallah, indi bir bölejik gyzyl bar diýipdir, bir bölek gyzyl bar öýde Pygamberiň öýünde izafa zat ýok. Onda gitdi Alla gel şondan sadaka berjek Pygamber Huda aleýhissalam. Otam şondan diýýär, gidip diýýär, alyp geldi diýýär. Her wagtda şuny bileýli, din haçan öwe düşer? Rehberany din dogry bolsa. Din haçan gaýralaýar? Rehberany din egri bolsa. Dine betbini nirden başlaýarmyka diýýäň? Namaýendegany diýen betbin bolýarlar, otam betbin bolýar. Dine betbin. Din diýerler şu bolsa, Ohm hemme zat betbin bolýarlar. Namaýendegany din eger dogry dindar etsele, adamlar şo namaýendeniň bolup berşinden dindary öwrenýär. Şony olgu tutýar şo. Emma wagty namaýende din bet özi bar bet amal bolsa, bet ahlak bolsa, bet kerdar bolsa, bet goftar bolsa, bolup beriş bilen aýtýan kebi deň gelmese, namaýendegany din näme etýär? Ynsanlary dinden betbin etýär musulman dogan. Pygamber Huda aleyhisselam olgumyşdyk özi. Şo taýdan Allah Taala bize maňa saňa şon olgu märif edipdir. Laqad kana lekum fi Rasulillahi uswatun hasana. Behterin ulgusy Rasulullahda bar. Bir wagt Aşan ahun ýatsa alyp barýan ýolundan Amanly ahun ýatsa, falany ýatsa, ýoly terk etmeli diýen gürrüň, ýol biziň ýolumyz-da, ýol Hudaý bilen pygambaryň ýoly. Hudaý bilen pygambaryň ýoly sabyt ýol musulman dogan. Bir wagtda biz ýatsak ýoldan ýazmaly diýen gürrüň ýok. Biz ýatypdyrys nauzubilla. Osam öýden getir diýdi diýýär, gidip alyp geldi diýýär osam. Osamam bäri çagyrdy, bäri gel diýdi. Oňa pygamber oňa piş etdi diýýär, saňa hediýe şu diýdi. Osam näme üçin berýänini bilýäňmi diýdi. Men näme üçin saňa berdim? Onda ýa Resulallah, Onda şi dogan-gardaşlyk gereklimi? Sile-i rehm ýonda ýok. Näme üçin? Bi husni senaike alallah. Sen Allah üçin owadan öwdüň sen diýdi. Şu Allah Taalany öwmeklik gerek musulmanda. Şu musulman şu gün her bir zady biz öwýär, şu öz oglan uşaklaryň ýanynda Allah Taalany öwmeklik gerek. Kişi eli beren şol, dili beren şol, gözi beren şol. Sufraň da başynda göde, Felýanzuril insanu ila taami. Ynsan öz taamyny gözlesin nirden geldi? Sufraň başynda oglanjyklaryň şuny ýat öwretmez şuny. Enna sababnal ma'a sabba. Allah Taala biz depeden ýagyn ýagdyran bizdi. Siz ekip gaýtdyňyz. Summa şakaknal arda şakka. Ýer ýaran-da bizdi. Fe anbatna fiha habba. Dänäni gögerden biz. We inebe, engur gögerden biz. We kazba, sebzijaty gögeren gögerden biz. We zeýtuna, zeýtun gögerden biz. We nahla, nahly gögerden biz, hurma baglary. We hadaika gulba, piş-terpiş baglary gögerden biz. We fakiheten kesira, köp-köp miwe bar. Nagadar reňkli bazara gireňde, şuň hemmesini Allah beripdir diýip, öz ogluňa şoňa musulman dogan näme etmek gerek? Şuny bar aýtmaklyk gerek. Hadys-y kudside gelýär, Ýebne Adam, utlubni tejidni, Eý adamzadyň ogly, meň yzymda bol, meni taparsyň diýipdir. Fe in wejedteni wejedte kulle şeý. Eger men Allah sen üçin bolsam, Sen men bilen jur bolsaň, men sen bilen jur bolsam diýip Allah Taala, sen hemme zat seňki diýipdir. We in futtani fataka kulle şeý. Eger sen meni Allahdan el meni Allahdan elden berseň, onda sen hemme zady sen elden berersiň diýip. Hemme zady elden berersiň. Allah tebarek we taala başga bir hadis kudside gelýär. Mamla diýipdir adamlaryň ogluna. Ýa ibn Adam, ente turid we ana urid, we la yekunu illa ma urid. In we in sallamtani fima turid, fima urid, kefeytuke fima turid, we in lem sallamtali, we in lem tusallimli fima urid, at'abtuke fima turid. Ya ibn Adam, eý adamzadyň ogly, ente turid we ana urid. Sen şu dünýede bir zat maksatlary yzarlapýaň zendigiňde. Hulasa sen muwaffak boljak, hoşbagt boljak, maliý taýdan, ruhy taýdan, fikri taýdan, jismi taýdan muwaffak bolasyň gelýär, bu gowy zatlar. Ýebne Adam, ente turid, sen bir maksadyň bar şu dünýede. We ene urid, men Alla-da seni bir maksat derekli ýaratdym. Ýöne diýipdir, we la ýekunu illa ma urid. Seň aýdanyň bolmar dünýede, men men Allaň aýdany bolar diýipdir. Otam näme diýilýär? Allah tarap mamla diýilýär. In sellemte li fima urid. Eger sen benden, men Allaň aýdanyna görä bolsaň, öz nebsiňe görä gitme. Öz haý-höwesiňe görä bolma, öz haýyşat nefsanyňa görä bolma. Eger sen özüňi teslim etseň meni Allaň dinine, nämeden kefeýtuke fima turid. Seň hemme erada eden zatlaryňy, dünýede näme maksadyň bar, men şoň hemmesini ýerlin-ýerlin meni saňa bererin. Men rahy Huda, diri zut dare, suhtasuz nedare ýöne. Hetmin berjek Allah Taala. We egerem bermese ehýanan bir zady, seniň haýryň şonda berjekkä. Emma ýok, we illem tusellimni fima urid. Eger men Allaň edenine görä bolmasaň, halan wagtyň ýatjak, halan wagtyň turjak, halan zadyň gözlejek, halan ýeriňe barjak, at'abtuka fima turid diýip, kösärin seni, gawy edip diýipdir Allah Taala. We la yekunu illa ma urid. Ýene seň aýdanyň bolmar, meni Allaň aýdany bolar diýipdir musulman dogan. Onuň üçin aýdama, şu öz Hudaýymyza Öz Rabbymyza, öz Halykymyza izhar muhabbet etmeklik gerek. Allaha Allah Taala muhabbet etmek diýen mesjide ogşamak bilen sabyt bolmaýar. Kurana ogşamak bilen sabyt bolmaýar. Bu zatlar bilen sabyt edip bolmaýar. Allah Taala bu zatlar bilen bolmaýar diýipdir. Bu zatlar bir zemni bir zat. Allah Taala şuňa bir kanun goýupdyr. Näme diýipdir? Kul in kuntum tuhibbunallah. Aýt ey Resulullah şu ummatyňa, eger siz Allany gowy görýän bolsaňyz, fettebiuni, meni Muhammediň yzyna düş diýip açarlar diýip. Pygamberiň yzyna düşmeli musulmanlar. Her bir zatda zahyr batyn şo bolýar alamaty muhabbet. Otam eger siz şuporym pygamberimiziň yzyna düşse, meň pygamberim yzyna düşseňiz diýipdir. Otam näme diýipdir? Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Otam Allah bizi gowy görjek. We ýagfir lekum zunubakum günäleri her kim günäkärçilik bolýar, kemçilik etýär, Allah taala olardan maaf etjek musulman dogan. Wallahu gafurur rahim. Allah bagşynda mähriban. Otam şu taýdan inşallah taala Öz hakymyzda, hanabadaň hakynda, daş-töwerek hakynda doga edeýli. Allah Taala istigamet bersin, çünki Allah Taala dünýä ahyretini hoşbagt eden şu dinine goýar musulmany. Kamyl din, biziň dinimiziň kamyllygyna hiç bir şek ýok. Ýöne şu kamyl din ýaşaýyşda kamyl bolan musulman dogan. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.